Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyayı vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 95-ci yıldan 15-ci jelese. Gurun başlamaka hemeceğinden bir tağazam var. O da şu ki Sadi rahmetullahi aleyhim bir beyt şiiri var. Guye meydanı eradet biyar ta bezenet harfi sokan guy diye. Bir adam kepecek bolsa, o da qav kepecek bolsa, şoň hatmy maňlaýyň öde oturan gerek. Gynasatda bir kijelese men bir taş teorek gödülýär gurumar toha. Ya tefit analýar, bardar etýär bilýär. Onçadan gurumar tonda hen hawasyny pert etýär. Onçadan hemmejen tagazamşy, şoň sünnet Rasulullah Huda aleyhisselam öýşi bir gurumar toha temren şahsy bir çadam gurumda temren Peygamber sallallahu sünnetiçi doğuşan ödüne bakarmış. Hamana Peygamber sallallahu şıqaptılının bir dat deyta Peygamber şeyini boynunu okurdu näme diýen diýermiş şoňa. Kamylan şoňa öwürlermiş şeýle. Näme diýär? Kamyl şoň ödüne mutawajjih bolmak. O hemmejegiň tagazam şu musulman doguldum. Ki qawy başda zatlar hawasyny pert etmän ki men de şeýle hawasyny pert bolýar. Onu toğra meni dogry gurumar bilmeýän. Bir maňlaýyň ödep duran gerek de gurumar jak bolan. Barayli öd gurumda mowzu emir ma'ruf nahy munkaryň hakynda. Yafsat çağırıp yamandan qaytarmaklığın hakkında Allah tebarek ve taala şun hakkında öz pak kelamında ne kadar ayetleri indiriptir. Ki şu mevzu ne kadar muhimdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 104. ayet Sure Ali İmran'dan. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ elbette minsiz imanlardan, musulmanlardan bir guruhi bolmaly. Ne mesela? يَأْمُرُونَ بِالْخَيْرِ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ Hayra karşı çağırtırlar. Bir guruhi, bir cemaati bolmaly imanlardan arasında, musulmanların arasında. يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ Hayra karşı çağırtırlar. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ Emr ma'ruf ettirler. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ Terkeden qaytartırlar. وَأُولَٰئِكَ Her yerde Kur'an'da ulaike gelenle ulamalar form düşündürüyor. Has cemaat humul muflihun. Çınnan necat tapacak cemaat. Biz Allah tebarek ve Teala'nın şipak kelamını aytından ulamalar deyiptirler ki bir guruhi bolmalı imanlı adamların arasında, musulmanların arasında ki şolun vazifeti fakat emir ma'ruf nahy munkar. Şondan başka şolun işleri yok. O da şu camiye ehli sünneti ödeyende. Ehli sünnetten ne berde şu Türkmen Sehranı ödeyende. Türkmen Sehradan ne berde şu Kümüştefemiz ödeyende. Ayet şeyli bir cemaati ki fakat şun işi şu olsun. Ve şundan başka işi bolmasın. Şeyli bir de bizim aramızda bami Müslüman doğan şunu cemaat turatında tapmaklık bir müdakiyin görünüyor. Çünkü bizim ovamızda şu an şehrimizde gurun verilse saymanla bir dağıtta bir gün bir dağıt gurun veriliyor. Ona belli bir adamlar geliyor. Edafadan gelene. Ve cımgadan da heftede bir çoğun gurun veriliyor. O da bulata bir saat gurun veriliyor. Ama Allah tebarek ve Teala'nın Kur'an'ına aydıp durun nema? وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ Elbette siz imanlı adamların arasında, ümmet-i Müslümanın arasında bir guruhi bolmalı. يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ Ki hayra karşı çağırırlar. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ Emir ma'ruf ettirler. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ Terkeden qaytartırlar. Şeyli bir zat bizim Türkmen Sehramızda ki bakın bir teşekkülü bir zat ki fakat şun işi olsun bizim aramızda şeyli bir zat tapmaklık müteessifane kıyım olur. Elbette ehli sünnet der mecmu. Kabine ulamaların nesişi ulamaların vazifesi de ehli sünnet der mecmu elhamdülillah şu ehli sünnette bolup duran da şu var. Ki bir cemaat olsun fakat şun işi olsun. Başka iş etmediler. Ki elhamdülillah şu cemaat bizim aramızda ne mi? Şu cemaat tebliğ var ya. Ki bizim aramızda olarak kendi şüpheler talıptırlar, kendi töhmetler kuruptırlar. Bizim o Türkmençiliğimizde adatçı. Birini öğütele, ferazı meneviyeli de sorama yok. Allah'ı çın mı, yalan mı? Birini yamanlatala, onun da sorama yok. Yalan mı, çın mı? Şu an aynı görünmeyecek olan yalan Müslümandır. Halbuki cemaat tebliğ, elhamdülillah şu cihani suratında ümmet-i İslam'ın içinde bir cemaatçı. Ve elhamdülillah şu cemaatin başlığı da Hanefi mezheple.
Onda 4 mezhepten ne bağ içinde. Şu otada mesale fıkhi bahsedilen otada kulli ehli ol cemaat kulli ummet dik kurungat yerler. Hem sana ki biz şoňsyna gidýänmizde 1 ýyldan şoňsyna edik biz. Oşan 6 ay meden hep Pakistan'da bir ajib asliyetin Hindistan'da Molla İlyas rahmetullahi de başlaptırlar. Ondan sonra Pakistan'da şu dünyanın muhtelif yerlerine şu cemaat elhamdülillah fakat bizim işimiz şey yed'ûne ilel hayr. Aslı hayr näme? İmana karşı çağırmaklık. İmana karşı, Kur'an'a karşı. Ey adamlar gelin Müslüman bolun deyip bir cemaat bolmaklık ki ehli sünnette imana karşı Kur'an'ı mezhebin gurunda yaptadır ya. Bu fakat asıl kafirleri imana karşı çağırmaklık bir cemaat bolmaklık gerek bizim aramızda. Ve aynı şey öz aranda da terekeden getirip yakşa çağırmak gerek. Elhamdülillah Müslüman doğan şol iş şu cemaat tebliğin ulemalarının sünnet bolupdu. O biz şu tada Altay medeniyeti Raybent diye Pakistan'ın merkez cemaat tebliği var. Yok diyende her günde 18.000 nefer başladı. 18.000 nefer bir takriben bir 40-50 hektar yerin sünneti özür ulukan bir şehir. O zaman şoň içinde birçe menberden gurrun berliýär. Yani doğrusu hakim kaptazında mihrabın kaptalına koyuyorlar. Bir menberden gurrun berýärler. O şu bir menberden gurrun berlerine muhtelif dillere tercüme oluyor. Yani İngilizler gelip dursa Müslüman bolupdyr ya, ol Müslümanmış dedi. Ondan sonra Tacikistan'dan gelýärler, Özbekistan'dan gelýärler. On Suudi Arabi diýärler. Başga bir Arabistan Suudi'den başga bir Suudi bolmaly. O tadan gelýärler. Ondan taňa diýen barahym muhtelif diller barahym şu tada birdir keplerini şoň hemmende terjime bolýar şu tada. Elbetde erti bilen şeýle bolýar. Umumy beýanlarda. Soňra bolan jüdägäne de ödeni gurrun bermän durýarlar. Odan men bir geň galandadım şu tada. Şu doğru mihrab şeylerlim bolsa, şoň şıgapdalyna galiben bir dene demirjik başydadı. Çarçup demirin içinde ve geň alym bir sürü adamlar hiç şeýt geldi eline. Bula näme ortam lağlamışdy. Şu bir mihrapdan keplenýän, menberden keplenýän dil gurrunu iki aýdylýar, şonu lağlara terjime etdiler. O zaman şu lağlarda soram şu cemaatlan gapdalynan biýlek şeýlek her ýerde lağ kärrak bolsa, käýerde lağ kärrak bolýar. O zaman şu tak barıp da şoň gapdalyny şöyle tebliğ etmeye geldi. Yani Müslüman doğan elhamdülillah şu mesuliyet biz ahumollan boyundan yani kıynatak da bizim Türkmen saramızda şu cemaat tebliğin hakkında kän şüpheler var. Olanda millet sadalygyny allanagly. Teşwat barahim bir başdaki manatyk ehli sünnet ötüpdir, Beluçistan ötüpdir. Ama saňa diýsem Benderepas ötüpdir. Ondan sonra barahim Torbetjamo, Khorasan ötüpdir. Şoň her bir hareketler elhamdülillah şoň ulakan naqşlar bara. Ama ulakan bir naqşy ke şonda ba, şolong Özbekligine ba näme? Şu cemaat tebliğ Müslüman doğan. Ki kıynatak da bizim aramızda şolong hakkında ne kadar şubahatlar, zatlar jamal edip, barak şolary müteessirane bir menfur suratında jamada koyuyor. Hani ki şolong etip beren işi doğruca şey Kur'an'ın aydıp durun. Sizin bir cemaati bolmaly ki mahdut işleri bolsun. Elhamdülillah şola bir de o Raybende gitmeyek eşdiýedik pitada barmayak ki şu tada ne kadar kafirli Müslüman bolýar diýerdiler. Şu Pakistan'a barıp Müslüman bolýar diýerdiler. O biz baramızda men bir däne de bir nefer gördüm ben. O da ödün görmedim. Şoň ýani habary geldi. Bir daha şeýle bir däne Hindu Müslüman etdik diýip etdiler. Ama garbi keşmelerden gelip Müslüman bolýar diýerdiler. O biz birini görmedik şu tada. Ondan sonra soramda näme diýip hem täzene o Müslüman göretin diýär. Täze Müslüman bolupdyr. O şoň göretin diýär. Hem tada ýokdy, kem ba diýdiler. Onda diýdi ki şeýle garbi keşmerden öýlerine ne kadar merakete din açylygly. Indi ola bu tak Müslüman bolmuşyn giren akla şu tada Müslüman bolýar. Şu Fransaň ödünne öňräjik bir amar berdiler 3000 däne mescit bar. Ve Allah bize Amerikan ödünne şu bar zımon namaz okuýarlar. Ve ne kadar elhamdülillah barahim şu cemaat kullu ummet İslamda ulakan bir peýda bolýar. O zaman ulamalar şu ayetin gurrun edip bir cemaat bolmaklyk ki fakat şoň iş emir ma'ruf nahy munkar bolsun şu fardy kifaya diýipdirler. Ki elhamdülillah şu cemaatçylyk edipdi kullu dünýede kafirliň üstüne hemme çekip durlar. Mene nawi ahun hem saýan bir namaz bolsa bilançly şoňsyna bar bilemek. Ama olar Allah ta şeýle bir nuraniyet beripdir şolara, şeýle bir himmet beripdir şolara, şeýle bir irade beripdir şolara. Şu tada bizim şu tada Raybentde bolamyzda her günde 120 cemaat, 130 cemaat. Adys cemaatda bar 10 nefer, 13 nefer. Şimdi beýle kişiler iyi berip durlar. Garynçyda girip durlar, çykyp durlar, girip durlar, çykyp durlar. Ve şolaň pokta cemaatlaryny iberýärler kafirliň üstüne. Awal şuna alim bolýar, qari bolýar, hafiz bolýar.
O Mesih'in üstüne. Ne kadar kafirleri Müslüman ettik deyip şöyle ertibilen bari Allah. Ulamaların huzurlarına şeyle falan yerden falanca Müslüman molli, falan yerden falanca Müslüman molli. Yani hiçbir günü yok elhamdülillah şu var dünyanın gününde Müslüman olmayan Müslüman doğan. Allah Teala Allah'ın ihsanı şey. Otam ulamalar şayetini görünüyor bir cemaat bolmaklık ki fakat son işi olsun. Elbette bazen deyiptirler ulamalar ki şu vel tekum minkum şim min tabiiz deyiptirler. O zaman ne var? Bir cemaat bolmaklık deyipdir ya. Ki farz-ı kifaya. Bazen deyiptirler yok şim min kullen şey izafi işi deyiptirler. Vel tekunu ummetun yed'un ila'l hayr. Ey ümmeti Muhammedi sizin hemmeceniz yaxşat çağırıp yamandan aytaryan bolun deyiptir diye Allah Teala. Ki idindeki ayeti kebarakım şoň idindeki sure Al-İmran'da Allah tebarek ve teala şu ummetin sıfatına aytdy. Sıfat diýerler näme bilýärmi? Bir we gaharjanlyk sıfat şey. Bir we şohy, şoň sıfaty şo. Bir we ökülük, şoň sıfaty şo. Ine Allah tebarek ve teala şu ummetin sıfaty näme diýipdir? Kuntum hayra ummetin ey ümmeti Muhammed behterine ummet bolluňuz. Sizin sıfatyňyz näme? Te'muruna bil ma'ruf yaxşy çağırýarsınız. Ve tenhauna anil munkar terekeden qaytarýarsınız. Ve tu'minuna billah Allah'a sizin imanınız var. Yani şu ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ummetinin sıfatı näme? Şu yaxşy çağırmak, yamandan qaytarmak Müslümanlar. Yani biz de eger şu Allah tebarek ve teala kuntum hayra ummet behtirin ummet dip tuda bide. Şu behtirin ummet boljak bolsak şu sıfatı behtirin ummet bizde bolmaly Müslümanlar. O da näme? Yaxşy çağırıp yamandan qaytarmaklyk. Şey peygamberlik işi. Deýet o da awal aslında hemişe peygamber gelirmişdik adamdan arasına. Şu 1400 yıl peygamber gelmedi yani. O şu awal ne kadar peygamber gelmiş peygamberden adamdan arasına. Hatta tefsirlerde geliyor bir günün içinde 70 tane peygamber öldürttüler diye. Bir günün içinde 70 tane peygamber öldürttüler diye Beni İsrail'le. Ne kadar peygamber sonra gelmiş. Hop indi peygamber yok. Şu peygamber için kim etmeli? Allah tebarek ve teala şol hatm-ı nübüvvetin bereketine kendi peygamber gelecek ya Allah teala şol işi Müslüman doğan maňa taňa tapşyrykly. Indi biz Allah tebarek ve teala şu behterin ummet diýip aýtdyr, behter ummetliğinde gurun yok. Ýöne şu behterin ummetin içine girecek bolsak bizde şu iki sıfat tapylmaly. Yaxşy çağırmaly, yamandan aýtarmaly, imanna köz jaýyna bolmaly Müslüman doğan. Adam burada näme diýip türkmen bilýärmi? Hamana bizim ýolmalamyzda göreşýärler. Om göreşellerine ol yıksa ya yıkmasa atana çekiptir diye de. Pehlivan bolup pehlivan hanımadan on pehlivan çıkıyor. Om atana çekiptir diýerler. Bir türüşmeçi, bir zat çobançı, hamana şobar bir göreşde bir emallı bolýar da. Om näme diýerler? Şol awal atada şoňa ök demişdik. Bu da oğul da şoňa çekip atana çekiptir diýerler. Müslüman doğum biz de şol hayır ummata çeken adam boljak bolsak, Müslüman doğum hatmy bir yaxşy çağırıp yamandan qaytarmaly. Her bir yerde elinden gelse. Elbette innemin bir meratibi var ya. Ki hasan aytmalı, ne yaparmaytmalı, nece diýmeli. Oňasyň hakkında ne gerek? Önce hot sazi gerek. İkinciden hanıvadı sazi gerek. Derzem ne hot sazi hanıvadı sazi bir ne etmeli? Camian kıbalını Müslümanlar her yerde bolsaň. Hatmy maram ol cemaat tebliğ olup gitýär 3 gün 40 gün 4 ay gitýärler benele. Kafirler oturup gitýärler. Ol işe öğrenmeklik şol aslında. Ve iş nerede yatı? İş öde yatı Müslüman doğan. İş oğlan şoňarny yatı, iş hanımazy yatı, iş doğan gadaşyň yapdy işini yatı. Şehem taýlary keman öde taşdörümde mescide gelmeýän nu. Müslüman doğan şoňa kim ketmeli? Peygamber gelecek. Allah tebarek ve teala şu peygamberden işi maňa taňa beripdir. O şu taýda Müslümanyň şunu var, wezife bilip etmeli. Arada barakim Mawludkany hakyny kitap ýazyp ýakak. O şu taýda ýanky ol çapkany hikmeti akyladyk. O oturalım bir ýerde ýakyna atany şunu etjek ýarysyn diýdi. O men ona dedim ya şu togap diýip etme bolsa men çekersin dedi. Şu kitap ýa-da togap diýip etme bolsa men çeker bidaşyn dedi. Bir kişinin wezife diýip etmeli. Yaxşy çağırmak yamandan gaýtyrmak Müslümandan baňa taňa bir wezifesi. Odam şu taýdan gadim ulamalar we de biz mesuliyet peziri, şu mesuliyetimiz bilemdakda. Gadim ulamalar şu yaxşy çağırıp yamandan gaýtyrmak bu da farz edip goýupdyrlar. O da farz aýn edip goýupdyrlar. Ey berader şer'de 40 farz niyat bil. Her kişi niyat bilse ahirin abad bil. 7 iman, 5 İslam, 12 farz namaz, 3 gusül hem taharet hem teyemmüm 4 bil. Birisidir emir ma'ruf nehy munkar işleri. Yani en şu bir adam namaz hep birini günahkar bolýar diými? Haýsy bir ýerde yaxşy çağırmaly, yamandan gaýtarmaly, hakdan defa etmeli, batylyň öňünde durmaly. Şu taýda musulmandan şu farz aýyn şu. Her bir musulmanyň boýunda da
emmer nezmi munkar etmek farz-ı ayn. Derzeminne bir cemaat bolmaklıkka şoň işi fakat şu bolsun. O da ne musulman dogan farz-ı kifaya. Odam şu taýdan mana şunu musulman doganım ödümde iş bilmeli. Şunu ödüňe wedife bilmeli. Şunu eger biz bagyn bir elmeden gelipdi. Hem taýan bir namaz gelipdi. Hem taýan dinin urumu işi yok, diyanat be işi yok. Bilip tuň, elinden gelip tu, aýtmasaň, diýmeseň, eýne namaz edip beremede nagda bir günahkar, şo taýda musulman dogan biz bagym günahkarçylyga mubtala bolýar. Otam şo taýda inşallah hem Allahdan soga pantama bolup, we hem de şunu malahyn wedife bilip balang etmek gerek. Otam muny edengde näme bolýar bilýärmi? Edengden ýerine tozan turýar otam. Häkil Luqman aleyhissalatu vesselam öz oğulcugyna näme diýär? Ya bunayya ey oğulcugum, oda Luqman aleyhissalam oğulcugyna nasihat berdi. Ahun ne şo? Yimrikala oğlan şo. Ya bunayya ey oğulcugum, näme diýär? Aqimis salat, namazy gawsuryny ýerine ýetir. Ondan sonra näme diýär? Wa'mur bil ma'ruf, ýagşa çagyr. Ondan sonra o terekeden gaýtar, wasbir ala ma asabak. Şu ýagşa çagyryp yamandan gaýtarmakda muşkilat tapylýar. Sana näme diýerler? Sen moýnuňa düşdümi? Sen başyňa düşdümi? Yani her yerde bir adam dine dehmet çekmeli bolsa, ýagşa çagyryp yamandan gaýtarmak bolsa, hetmi musulmanyň muşkilat tapylýar. Eni peýgamberlaryň gününe, peýgamberlaryň biziň ganyny peýgamberlaryň ganyny goýdy. Peýgamber Hudaý sözüm 40 kere çeldim Mekke'de Muhammed canmışdyk şo. Muhammed eminmişdik şo bilýär. Emma ol bir güni hakka aýtdy, şol Muhammed diwana boldy, aleyhissalatu vesselam mecnun boldy, sahir boldy, kahin boldy. Şu konu şeyle musulman dogan. Ýöne gynansak da peýgamberimiň öňünde kafirler durupdyr. Musulmanyň öňünde kim durýar? Musulman durýar, musulman dogan gynansak da. Otam şu taýda musulman dogan şunu bil wedife bilip etmekdik gerek. Baraýdy ne dersiň ýzyna. Wan Usama ibn Zayd radıyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتنتلق أقتابه في النار. Peygamber Hudaý sallam aýtdy diýär ki erti kıyamet günü bir adamy getiriljek. Ol adam kim? Ahunmuşdyk, alimmişdik, hafizmişdik. Feyulqa fin-nar. Cehennemin oduny oklanýar. Fatantaliqu aqtabuhu. O hamçı cehennemin oklanana tamam eçegeler ýa-ni garnyndan çykyp, ýarlyp garnynady. Şu öd eçegeniň daşyna aýlanmana durýar diýär. Gidere ýer ýok. Eçegeni süýrenmeli. Şu eçegeniň daşyndan ýanky ahun, ýanky hafiz, ýanky oňa-muňa gürrüňberýän aýlanmana durýar diýär. Eýni barahim eşek degirmeni aýlanýarlar. O da eçegenin daşına eğlenman duruyor. O zaman adamla daş çörekten feyeftemiyor ahlun nar. Ehli cehennemiyle yank daşını üşüp hız cehennemin lavurdap durun odunla feyekulun ey falan ma şa'nuke falani sen ne böyle oldun? Aleyse te'muruna aleyse kunte te'muru bil ma'ruf ve tenhana anil munkar. Meğer sen ödün bir yağışa çağırıp yamandan qaytarmıyordun. Meğer sen ödün gürülmürmedin bir de. Şeytmel deyip. O sen navar vuruyordun, CD vuruyordun, falan etiyordun. İlten mağlayına davet edildi. Sen meğer aýtmaýadın mı sen näme? Sen ödün ne cehenneme düşdün? Onu aýtjak diye kuntu amurukum bil ma'ruf ve la atihi ve enhaakum anil munkar ve atihi. Men hawa size etdiýip aýtýadım. Men size ýagşa çagyrýardım, ýöne ödüm etmerdim. Ve size terekeden gaýtarardım, ýöne ödüm ederdim diye musulman dogan. Otam şu taýdan bu da biz ýalak ahum mollalara ulaqam bir tehditçi. Ulaqam bir tehdit. Biz ahum mollalar umuman garaçylary urýarlar. Garaçylar beýtýäňi şeýtýäňi diýip. Biz ahum mollaryň hakynda Peýgamber Hudaý sallam we Allah tebarek we taala gaty beýitler aýdypdyr. Ki her kim musulman dogan amil bolmaly. Garaçy musulman dogan bolsun amil bolmaly, ahum molla bolsun amil bolmaly. Eger insan oňa-muňa gürrüň bolup amil bolmasa, ýene-de Peýgamber sallam aýdan hakda doğruca cehenneme aklanacak, aydan gürrüňden peýdaty ýok musulman dogan. Otam şu taýda inşallah taala hem özümüz amil bolayly we hem merdimi ýagşa çagyrýar. Elbetde bir zat bar. Hetmi bir wagtdan halka aýtýarsyň, özüň edibilmeýärsiň, ýene de aýtmaly diýen gürrüň ýok. Belki şu aýtmaklygyň özüň gaýtmaklygyna sebäp bolýar. Hemen ferzen bir adam namaz cemaati gelmeýän bolmasa, şo ne kadar oňa-muňa aýtsa, şol özüne täsir goýýar, şol mala misli cemaata gaýym bolmak. Allah temizliğine tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmet.